Boýnuma ellilik. Elime otuzlyk. Ondan barmaklarymyňam bar-a hersinde üç sanjakdan ýüzük bolsa jemi alty sanak bolýar-da. Alty sanak ýüzük ýetik. Ondan gulagyma-da brilliant gulakhalka bolsa bolýar. Paka, şolaram ýetik bolýar. Kakajan seret, matalar hersi on-ondan bolsa bolýar. Ondan gaşlaýma bar, gaşlaýma. O-da on-ondan. Eýranyň gymmat düwmeleri bar-a. O-da on-ondan bolsa bolýar-y. Ondan süýt kakam bar-a, kän agram saljak gel saňa. 100 000 manatjyk bolýar. Seret Leýli. Men goňşularymyza üç adama bergim bar-da. Öýe gönje baraýmaly men ha. Şolara bergim bar diýip, üç ostanowka, üç awtobusa men soň gelýän-de öýe-le. Sen 50 gramlygyň gürrüňini edýäň. Men kartofkam zülp bolup gitdi. 50 manat pulum ýok. 100 müň manat süýt haky diýýäň. Arada ýaramadym. Öýdäkiler magazinden süýt alypdyrlar. Şoň süýt hakyny beribilemok, men seň nädip süýt hakyňy bereýin? Aý bolýa, özüňden gör. Leýli, sen öz ýoluňa, menem öz ýoluma. Sen-ä ýaňkyja gelinje ýoluňdan gaýdýaň, menem altmyşlykda münüp gaýdýan. Men adamlar öýlenip yrs gaçylýar-da, men öýlenip batyp biljek däl. Men gideýin. Dur kakajan otur. Allajan, şu günüň ýaşyp duran çagy senden dileg edýän, maňa akylly ýar ber. Ýok, akyl zerur däl, esasy görmegeý bolsun. Waý, şu bolýa. Ýöne akyllam bolaýsyn-da. Hä, diňe birini saýlap bolýa-da. Onda ýaňky görmegeý bolaýsyn. Akylynam özüm sazlaryn-a soň. Dur bir minut dogan. Men seň durmuşyň bilen dahylly ýerim ýok. Öýde çagalar bar, siz näkidip barýan? O gerek, bu gerek, nä supermarkete geldiňmi? Bolýa bor dogan başla. Nirdenem sataşypdyryn saňa gül ýalak günüm bardy. Şo wagt saňa sataşamda gaçyp gitmelikini men-de owadan gyzy görüp bar aklym üýtgeden boldy. Jyrda maşyna minde men saňa baýdyr öýtdüm-ä. Asyl men nirden saňa sataşypdyryn? Sen ýokkaň meň yzymdan baý-baý oglanlar düşýärdi. Gapym sowgatsyz bolanokdy. Sen duşupsyň şunýalak boldy meň ýagdaýym. Sen salona-da pul bereňok daže maňa. Sen-ä saňa sataşyp bererdim sypatym-ow. Gül ýaly paltoly zat gezip ýören oglandym o aýdymjy gaýdan bolýardym, o neden bolýardym. Nirden başyma gaçypsyň, eý Hudaýjan, şuny bir başymdan bir aýryp bolmazmyka bir gaýdyp bara. Asyl men saňa sataşyp köýneksiz galdym. Öz ýaralan bilen. Goýsana-aý, goýsana-aý. O iki sany maşynym bar saňa sataşam. Indi mende erbet adam ýok. Hawa, hawa, hawa sen. E, la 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 la, Bardan erbet adam ýok. Saňa nirde Альфия Ринатовна, Я слушаю тебя. там ругаются, молодая пара на улице, наш салон позорит. Вперед решать проблемы. Да? ну, Зачем ты мне нужен тогда? Окей, хорошо, тогда план Б. Вперед. Men goşlama alyp ejem öýüne gitjek. Menem gitjek. Ýo ýo ýo, wapşe senem gitjek. Men seň öýüňde ýaşajak. Seň gözüňe Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Меня зовут Данил, я менеджер салона Айнабад. Вы выиграли конкурс «Самая шумная пара года». Näme diýip gohlama diýeli? Senden sorap men gohlama. Ýok, dur bir zat berjek ýa. Näme? Сегодня обслуживание вашей супруги совершенно бесплатно. Näme diýen? Aýna seret, manikýur etmejek. Ýok. Da? Да. Bolýa ýören. Näme näme diýen? Darmawoý şaşlyk berjek diýem, näme ýören? Şaşlyk gerek maňa. Ýok. Что paramyň gerek zatlar bar öýtýän. Вы можете выбрать э, одно любое платье на выбор. Al, köýnek diýdiň ha. Al barsyn. Boldy toýa men geýen. Allah elini. Daway. Одно, одно, одно. Только одно. Bir diýere. Şunu al. Ýok, ýok muny geýsem gabanýaň sen Ýene şunu goýaryn. ýer. Ýok. Men gabanarsyň ondan goýun şunu. Aýsyn aljak. Ýok şunu aljak, şu gowy eken. Şumy? Şu abart eken owa. Hemme kişä seretdireýin ýa özüm ýör. Ýör bak başga näme bar darma. Здесь вам сделают макияж. Бесплатно. Мне? Конечно. Нет, мама. Вашей жене. Ha. Идем, başga näme adam bar? Здесь вас постригут и сделают укладку. Sag bol ey dost, Altaý ber saçmalyrdy bu. Нет, не вам, вашей супруге. Öläýdiň ýöne şu taýda sen aljak bol, men hadi. Еще näme adam bar, ýa kız? Пошли. Здесь вас постригут бесплатно. Ey dost, öýüň ýanynda wagon olmadyk, al ber. Şoň aldyrdan sag bol. Bir başga bir kız. Ey brato, hemme zat jinka üçin etdiň we meň üçin bir zat etsene, o sakaly zat aýyraly. Конечно, проходите. Antipilýasiýa. Здесь вам сделают депиляцию. Näme boldy? Aý ýo dost, öýde. Eýleki neme bilen uçardyna garelka bar ýa. Şu öýdäki bar-a, kirpik goýdursyna şeýle. O hitrowkada zat owdun nawesler bar şeýdip çykyp durar ýalak be. Вам сюда. Maňa näme gerek? Maňa естественно gerek. Естественно. Hawa. Ey, ýarty nawes etdir ýa. Brato, şeýle Естественно görünýär. Boldy maňa girip şu. şeýle ýartyja neme daý bom. Все, без Daşyna проблем. mar samuraýlan gel şeýle etsin am. O ne? Gör başga näme darma bar. Gör. Niye bir şey olmayan utanamam mı? Maňa çydan da çykma. Ну что, все процедуры вам показал. Можем приступать? Sera, bratok, Daniel diýdiň adyna? Ola, ol kirpik, gaş, ol bul şugaring diýdi. Opşy bratok, 1200 manat boldy-da, ha? Sen 900 manat beräý skidkaly. Soň öýde özüm edip bererin muňa hem etmeli zatlaryny. Хорошо. Twist sos daý, twist sos. Ýok. Spasibo. Все, до свидания. Все, до свидания. До свидания. Ay işte para boldy la yo. Alın aýdylarym içinden uruşýan sen. Ýarsyny ber, ýarsyny ber. Ýok, hemmesi meňki. Onda köýnegini sataýjak. Ýok, sataňok, ony men alýan. O taýda bar-a. Market bilen bir zat açylypdyr, öň ýanynda durşaly produkt görmediň. Görmüyor. Agam salam aleyküm. Waleýkim essalam. Hamza şu iş sorapdym-da geläý diýdiler-le. Ha sen aşyň diýen oglan näme? Hawa. Ha bolýa. Sen häzir territoriýalary, zatlary, töwerekleri, hemme zatda bir göz aýlaşdyryp görüşdir. Häzir men gelerin häzir. Ho, gowumy ýaşuly? Hudaýa şükür. Agam, bu ýaşyňda başga kär tapmadyňmy? Sen kim a oglum? Men agam nesip edenden siziň täze menejeriňiz. Adymam Tofik. Häzir nesip bolsa bärik menejer bolýan. Soň kabinetde seni ýanyma alaryn. Onda bu süýse müýse saňa gerek bolmaýar mun polýot. Bu şo. Soraýaly. Döwlet! Bärik geleli. Çagyrdyň başlyk. Hawa çagyrdym. Diňleýän aýdyber başlyk. Döwlet, Diňleýän başlyk. bu klony nirden tapdyň? Maňa diýäňmi garry? Klowny görkerin saňa. Çary getirdi. Çary getirdi. Hawa. Çary getirdi. 10 manat çaryýa, Hawa. 10 manat bu klona. Şu taýdan polýot edin. Düşündimi? Düşündim başlyk. Nämäň biledaý? Ýaňy poýezdden düşdüm oňa. Şuny ýene düş. Bilet özi berýär. Ýör bratok. Gelin gelme ýeriňe, ýör. Hawa, şu ejem galyp beren köýnegdimi näme? Güý, jora, ýene şu-da. Dynmadym-a men mundan. Hä, düşündim. Boldy. Boldy. Salam gowmy? Salam. Gürleşäýeli. Sen meni çyndan gowy görýäňmi? Hawa. Toý etjekmi? Nesip bolsa. Diňle onda. Men üçe çenli, käwagt dörde çenli ýatýan. Özem turamdan soň bir iýmäni gowy görýän, bir iýmäni gowy görýän. Garrylary, çagalary bir halamok, seretmänem halamok daže şolara. Özümem gaty erbet şerraý agşam on ikiden soň günde efirde oturyp bir uruşýan, bir uruşýan. Gowy bolaýdy.